Günnüller gysgalyp uzata giýje, haramydyň juda uzakdygydyr. Aylanmaly ay gün ýaýdanyp dursa, köýmedik ahlasyň dozokdygydyr. Bulutlar syýrygyp gün ýalbarasa, senli günleriň gyzyklygydyr. Sehetsiz günler sehetli etjek, barmagy dakıljak ýüzükdigidir. Bedewler çapylyp göreş tutulsa, guşoklaň dügünsiz çödükdigidir. Sensiz ýeketilen heterli günleriň hetersiz günlere gözükdigidir. Şeýdip mehr muhabbete garlan, mewj alan duýgunyň közükdigidir. Durky bilen şagyr bolan perini wasfyn etmedligin ýadykdygydyr. Senin yüzün nuri, sahip cemalyň, 6 ay däl, bir ömrü adykdygydyr. Wasfyň sözläp öz-özünden ýadylýan, entegem setirlen azlykdygydyr. Sana şygyr bagşlamak hökman näl? Şygyryň öz-özünden düzükdigidir. Sana duşup, meniň bir bilýän zadym, ayagymyň yerden üzükdigidir.